Adım olsa ok bilen atıp Mamsoy'unu divarın üstünde çekilgi durda attan yıkıp duruşunu çekip koyupdur. Şu suratlara göz düştü de birden şuna göz düşüp şu köşkü duruşuna köydürün dedi. Muhammed Tanapiya onda ankı Arapların nemesi yaşulları gelip etti. Ya ama bu köşkte dine yedi paça olup oturmada mında de sizin babanızdan Muhammed Peygamberimizden paça oldu. Ebu Bekir'in paça oldu. Ömer Osman sizin atağınız alı da paça olup oturdu. Uluğları gören köşkü, uluğlardan yadigar kalan yadigar koy indiki nesillere ziyaret gay ol kalsın. Bu köşkü köydürmeyenler di payiş etti veleyin halayıkın sözünü kaytarmadı. Ama zindarların yeridin zindarlarını yumrup zindarlarından Hüseyin'in övlatlarını çağcıklarını alıp geldiler veleyin. Hüseyin'in 7 yaşlı asker oğlu Emoğulşen Şehrivan'ın elinden tutup geliyaka elinden sıpıp Muhammed'i görünen böyle okturluk gelip büyük tahtın üstünde duran Muhammed'in üstüne öndündü. Ey amam ağam nerede oldunuz? Bizim dedemizin başını kesti bu melgullar. Bizi hem şuna saldılar diyende Hüseyin'in 7 yaşlı asker oğlunu iğne götürüp Muhammed Tanapiya ağası kulponundan sipap. Ey yararlarım, dostlarım siz bu köşkü köydürmen diyeniz. Benim gözüme köşkü rova görünen ok. Men şu nereste çağızıkların göz yaş için sonça yollarını söküp gelendirin men deyip istayda. Söğüş istayda gelmedim men deyip istayda göz yaş bilen bir söz deydi. Bilir misin uzak yoldan gelip men? Bilir misin uzak yoldan gelip men? Ne sebepten şu diyara gelmişim? Yaşadın ağamın yeda bolunun Sinan öyle para para kalmışım. Gerekmezdir bana dünya malları Yakin bilip geldim uzak yolları Yesirler için ağam illeri Yüzünün namı seni ara gelmişim Gerekmezdir bana senin velayet Şükür Allah'ım kıldı anayat Bağımı hak Resul kılıp şefaat Yüzüm tutup bir var gelmişim Kervelada içiz uzatlar olan Ağam Şah Hüseyin'den yadigar kalan Oynamana den duşuna zar olan Al askar nocuvana gelmişim Muhammed Tanapiya ağlamaydı sözünü Tanapiya ağlamaydı sözünü Düşmanım kara kaldı yüzümü Tavsanan elimi bir varına Bunlar için bu diyara gelmişim Ahay Oynamana den duşuna dar olan Oynamana den duşuna dar olan Al askar nocvana gelmişim
Ondan sonra bu ülkede asudalyk bilen ömür ötkürmek üçin ýagşy münasibetli işler açyp ýagşy münasibetde gatnaşyklygy da buyurdy. Ondan sonra bu ülkege nice eskerleri täzelep Muhammed Tanapya nice yolbaşçılar bellep in ulu şahan bolsa musulman sütünni edip yankı musulman halifini edip Mansoy'nun kızamık kalan yankı aman dinin avdıl oğlunu 18 yaşlı oğlunu şah tahtına mindirdi diye yankı İmam Muhammed Tanapya. Ondan sonra bular ýagşy münasibetde gatnaşyklygy da kesmezligi birege wagt edip ondan soň ýyllarına dolanyp her ýigitler öz ýetdik paýlaryny haklaryny alyp öz ülkelerine dolanyp gelip döwran aşyrada maýil bolup ömür ötkürdiler diýe. Indi bir kagız gurruny ýeditten esmek gerek. Ýedi tarih bir ýyl bir ay wörkedinikin ýöne edebiyat Orhan Muhammed Katibi 6 ay wörkedipdir. 7'de 6 aydan soň bir kesel peýda boldy. Bir ýerde durubilmän içini bir zat bir çiýin çakkan ýalyk bagyryny çiýin çakkan ýalyk bir için gyzyrdy bir zat alyp bar ýa-da. Merwan hakim bir tewip gelip aýtdy, tewip bilen halipa gelip aýtdy. Yedit näme bolýar saňa? Bir ýerde ýatyp bilen ok, bir ýerde oturup bilen ok. Ha derdim soramam diýdi. Men içimde bir zatlara bar diýdi. Derdiň bileýinmi edit diýdi. Bil diýdi. Hani bir ýaş gudyň soýdur diýdi. Ýaş gudyň soýdurup bagyryna bagyryny getirip berdi welin ýanky tewip bilen halipasy bir bagyryň ortasyndan deşdi de bir ýüplük geçip. Yedidiň agyna salypdy. Hani yedit ýugut diýdi. Yedit ýugutdy, bir salym ýüplükde tutyp durdy. Onu çekip aldy welin ýanky gudyň bagyryna bir topar gurtlar nüňüldäp girip bagryp barýar-da. Ama gördüňmi diýdi. Mahallarda bagyrty ýanky gurt, bagyr gurt bolşaýalyk adamzat bagyr gurdan saňa geçipdir diýdi. Yedit. Sen bir Hudanyň dostuny jewr edipsiň. Başga adamda bolan okby. Käbir adamda bolar. Onda da saňa geçipdir şu bagyr gurt diýdi. Meni öldürip bolmazmy diýdi. Öldürip bolar. Nädip? Senin arkaňy gatraga da sandalyň üstünde goýmalydan bir iki tane ýeke dawaly ýigit gelip şu bagyryň üstünden pıtratmaly da bagyryň diýdi urup. Şu bir gurunda bagyr pıtramaly da. Onda menim ölerine. İkin bil öldürmesek çare yok diýdi. Tewiplen halypasy maňa çare tapman dolandy welin Merwan diýen häkim geldi de. Oho, paşam, sen maňa arak iç diýdi. Çakyr iç. Araň öňünde durubiljek zat olmaz, gurtlaň öler diýdi. Gurtlaryny öldürjek bolup şu bilen aragyny içdi, ýedi. Zır peýan boldy. Daşaryk çykyp da diýip muzika ýanky aýdyp başynda tylla täç, eginde atlas lwas, ayak galaňa çylgap dur. Iýinden algap bir diwan olupdyr paşamyzy okutmak gerek diýip iýinden bir topar serkerdeler algardy. Ahyrynda da ýetdirmän şol aýlanyp ber, giýjelerem ýatman gyýkylyklap ber, dot diýip ahyr men aýtdylar. Biz näme edelim men diýdi. Biz näme buň ýylyň düşüp diýdi, biz näme öz nemämizden haýyrly işimden galýas. Näme bolsa bolsun diýip ahyrynda serkerdeleri öýlerine gaýdyp dagap ýatdylar diýe. Ýöne ýedit welin ýatman, içinden şol tutýan gyjyldygyna çydap bilmän, sehel bir ýerde duran wagty diýince alan wagtam guýdurup arak çakyryny içip ýene de algap o köçeden o köçäge geçip şöýdip gelip gördü welin 3-nji güni Imam Hüseyniň ruhy gözüne görnüp. Gurdu götürüp gelýän Imam Hüseyniň ruhy gözüne görnüp şu kolap başladı öyle. Ay Imam Hüseyin gelipdir tutun deyip yazdygyny berdi.
şu imam soyun yetip gelýär, imam soyun tutuňdok diýip şu gaçyp görüşine bir büyük jaýa bir narduwan gurulypdyr. Şu narduwany çyksa imam soyunyň alman myka diýip şuňa tarap çykgurdy. Bakyp duran halaýyklar üçin iň ýokarky bilegseden aýagyny basanda sypyk gaýtýar ýokardan ýöne edil öz üçin ýokary çykajak bolanda tam üstüne imam soyun jaýyň üstünde ey melgun sen eden jewrstün meh al hakyny menden 10 ese beterrä gal diýip bir gurdy ölen şu tam üstünden edip höläp ýokardan gaýtdy. Dürlüp ýalyp howaň ýüzünde näçe wagt kelemeläp bir daşlyk ýere palçyldap düşdi. On kızımında avat yer galman dürlüp yalıp bir ellecek oldadan elletmen dürlüp yalıp can açığın çekip men juh dip can verdi. Canı varıp melik dozakında karar taptı diye yediydin. Mını yuğup arda povarşlar ertip evliyada depineseler ertir havar gelya. Evliyada var meyit yatırla. Görse appaq edip zıngıptır da köpen söpen velen öwlýada yerem almandyr öwlýada almandyr yediydi. İkinci mertebe mını barıp zıncırlap tört tarapını galyklap göndüler ikinci güni. Ertesi galyk palyk velen daşaryk ýola öwlýanyň ýoluna çykaryp zınk goýberipdir. Üçüncü güni ay barmaklygy besetdiler. Ana öňe ýetirjek momedi. Näme etjek onu? Ahir barmaklygy besetdiler. Öleyin giycelerine şagallar bir şagalın sesi kötse de çıkarar diye oğlum yediydin ayrılan sesidir diye vay bayım şagalın kiyalık bir ağras sesi var bayım şagal gıygırayan ala gidip yedi içini üzünde şagallar içini üzünde yediydin gıygırayan sesidir diye edip ayrılan gıygırarken diye yediydi şuydu ve yedi tutardı beydivin kitap tamamlandı. Bu kitabı yadan Orhan Muhammed Katibi 18. asırların ayaklarında yalıptır. Bu cenaplar öz zamanlarında yankı İmam Zeynel Avdal, İmam Muhammed Hanafiya bir nice vaqtlar halk behvitleri üçün işler aktarıp derlukmaya sapar kılıptırlar. Bu cenaplarının hormatından häzirki zaman halklar hem öz murat maksatlarına yetip pandan maka göçköy dip kitap. Böyle düşman kanlan peyda oldu dip yemedi.